Hemen salam oğlanlar geyler. Bugün video maşin hakta olmak. Bugün green card hakta. Geçen yıl Oktyabr noyabr ayında green card'a tavşırıpta köpümiz. İnne şuun şolong bellisi oldu. Green card'ın nämeligini bilmeýänler üçin ýazaýyn özüňiz. Soň oň üçin ajyny bir video çekip düşündirýär. Her ýylyň Oktyabr noyabr ayında Amerika özüne gerekli adamlaryny saýlap alýar. Şoň üçin şo green card lotereýasynyň üstülen paýlaya berýär gerekli adamlaryna. Kim utsa şolar onuň Amerika'ya gidip bile bes problem. Hiç ýere lişni ütköşük dokument düzeltmek gerek. Karoçça şoň aldat green card dol maglumat soň bolar videolarda. Inni nirde nähil barlamaly ýa tawşyranlar seredin şörde aşakda ýazyr sayt dolar. Şo saýdy şu edil şu drone ýerime men screenshot edin. Onuň şo taýyny kopýalap Google'a ýapyşdyrýaňyz. Şondan girip şo taýda öz ad familiýaňyzy, ýylyňyzy we şuňal çykdyda kagaz bererler. Green card'a tawşyraňyzda şuňal çyk kagaz gelenler. Gökçe şo taýda nomeri bardyr. Şonu kopýalap o taý goýaňyz boldy. We nesibeňiz barlaýaňyz. Men uje öz nesibem barladym. Men şormaň bolamsoň bu ýylym çykmady uje. Näçe ýyllar bäri? 7 ýyllarmy 6 ýyllar bäri tawşyryp gelip oturýar. Hiç hem çykanok. Nesibedir. Gynanmaň çykmasa owaram. Prosto tawşyrýar. Nesibelum giderse Amerika. Aýlanyp bir gaýsak boldy. Inni mundan soň videoda men häzir kompýuterda sazyjy diýip çyk goýaryn. Kompýuterimde men girişimi zady görkezek. Men öz kompýuterimde däl dostumy haýyş etdim. Dostum barlap berdi. Sebäbi şu wagt sayt gat agyr işle. Edil şu wagt barlajak bolup oturmaň. Ertir bir ürün barlasaňyz da problem ýokdur. Şularyň içinde barlasaňyz ýeter. Giýjak alyryny pikir edip oturmaň. 2 günden barlarsyňyz şu wagt sayt gat agyr işle. Häzir videoda da görürsiňiz. Türkdäki dostumy haýyş etdim. Men uje zatla muro düşürdüm da ol maňa tawşyryp berdi. Şol häzir ýazyp görüp barlap videonu uğradılar. O taýda da uğratdy uje videonu. Men nesibeme çykmady. Aşakda da sylka bolar. Olanlar videonun opisiýasyna sylka bolýanlar. Şo sylkanadan geçip günü geçip bilýänsiňiz. Videonun opisiýasyna garajaga basyň şeýle hatta şuňa açyk strelka çykýar YouTube. Şonu bassaň opisiýasy çykýar. Şo taýda da sylka bolar. Şoň üstüne basyp gün şo sylka geçip bilýäňiz. Inni ünsüje mundan soňky videonu görüň. Kompýuterda dostumyň alan videosy şoňalyk edip çykyp size barlap bilersiňiz. Kim ussa häzir barlan, ertir barlan, bir ürün barlan. Kim ussa hökman suratda kommentaryada ýazın. Utdum ýa utmadym diýip. Her biriňize üstüne gardy goýjan. Kim realne gidet gelip berip tawşyrlansa şoda utsun. Olur lotereýa ýöne utmasaňyz hiç gynanmaň. Videonu ünsüje görüň. Janyňyz sag bolsun. Inni ünsüje görüň oglanlar. Saýda gireňizde şuňalyk bolup çykar.